Salamat Vatan TV YouTube kanalının Yıldız Teleynamesi gepleşiginin mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylar, egerde size 15-nji maýda Yıldız Teleynamasynda nämelerin garaşygyny gyzyklandyrýan bolsa, onu biziň Ata Vatan TV YouTube kanalymyzda ýöreýte siziň üçin hödürlenýän Yıldız Teleynamesi gepleşiginden daşlaşmaň. Teleynama bu ynanç däldir. Bu ýöne bir siziň wagtyňyzy gyzykly geçirmekdir. Esasy ynanç siziň özüňizdedir. Hamal, quzurlar. Siziň barha öňe gitmeňizde itergi berýän zady ünseriň. Şonu üstünlük kazanıp bilersiňiz. Uly işe başlamak isleýän bolsaňyz, ahyryndaky netijeni pikir ediň. Islegiňizi we niýetlerinizi dergemek bilen maksadyňyzy dogry ýoly görüp bilersiňiz. Gorkmaň, aýgytly hereket etmäge siz taýinsiňiz. Sowur, öküçeler. Ýalňyzlyk şu wagt iň oýurlaşyňyzdyr. Ýeke bolmakda netijeli peýdalanyň. Öz içki duýgularyňyz bilen ýürekden gürleşip, ahyr soňy öz sesiňizde eşitip bilersiňiz. Häzir ähli beýleki zatlara gapdarly goýup, baştan geçirenleriňizi we duýgularyňyzy ünsi jemlemeňiziň wagtydyr. Jogda, ekizekler. Jogdalar üçin ykbalarna seýlemäň wagtydyr. Özüňizi we özüňiz alyp barşyňyzy serediň. Pul serişdelerinin peýdalanan wagtyňyz yerlikle peýdalanyň. Mümkin alýan zatlaryňyzyň hemmesi zerur däl bolup biler. Kuwatyňyzy doldurmak üçin mydama gerekli derejede iýersiňizmi? Saglygyňyzy birinji nowatda goýuň. Özüňiziň aladaňyzy etmeňiz size geljekde durmuş awadançylygyny getirir. Seretan, leňeşler. Seretanlar, geljegiňiz barada pikirleniň. Mysal üçin özüňizde bir käse hoşboý isli çaý taýýarlaň. O meýilnamalaryňyzy deriňeň. Daşky päsgel berýän zatlardan dynyň. O pikirlere çümüň. Bugün soragyňyzyň jogaby onu düzen badyňyza geler. Esasy zat bugün hiç kim bilen dawa etmezlikdir. Eset ýolbarslar. Söýgü we romantika hakda pikir ediň. Ýaryňyza habar gatmak ýa-da beýleki usullardan özüňizi ýatladyp bilersiňiz. Söýgü hiç gelip päsgelçilikleri bilmeýär. Şonuň üçin aýgytly hereket edip bilersiňiz. Lirika gahrman ýaly görünmekden gorkmaň. Çünki esasan munuň üçin sizi gowur ýalar. Tün bilen gyzar. Fiziki, akyl, duýgu we ruhy taýdan sizi doldurýan gatnaşyklar üçin geňçlik döretmeň wagty geldi. Ýollaşyňyzdaky hemme zatdan kanagatlanýarsyňyzmy? Ýa-da diňe girdeji gazanmak üçin bile bolsaňyz, araňyzdaky uçgun ýakyn wagtda sönüp biler. Ýeke bolsaňyz, sizi öňden näre gyzyklandyrýan birini öňüs vermegiň wagty geldi. Mizan, terezeler. Elmidama ýeke bolmakdan ýadadyňyz. Siz özüňize öňüs verilmegini isleýärsiňiz. Bugün öňkü ýat bolup giden oturuluşoklary guramak yerlikli bolar. Ähli dostlaryňyzy ýygnaň we şatlykly geçiriň. Size bu diýseň ýarar we wagtlaryny kynçylyklardan halas bolmagyňyza kömek eder. Akrap, içýänler. Bu erbet duýuşuňyzyň ýakyn wagtda gutorjokdygyny umyd edip oklaýarsyňyz. Emma ýene-de oýanarsyňyz. Sabrly boluň. Ruhuňyzy belen tutuň. Ýani ýollaşyňyzy gollaň. Sebäbi ol häzir muňa mätäç. Saglyk ýagdaýyňyza ünseriň. Kadaly iýmitlenmek hem möhümdir. Gowuz, kemanlar. Dünýä ýitgeýär. Siz olsa entegem şol köne zatlara ýapşýarsyňyz. Gereksiz hemme zatlary etediň. Durmuşyňyzy nämeleriň dolurýandygyny täzeden gözden geçiriň. Geçmişde siziň üçin gaty möhüm bir zat bar bolsa, ol geljekdäki hakykatda hem ýeri bolar. Geljeňizi yeňil we aňsat girjek boluň. Köne ýükleriňizi taşlaň. Amalaşmajak köne arzulary süýräp ýörmegiň geregi ýokdur. Jedi, ogloklar. Karar vermekde howlugýarsyňyz. Ýagny hemme zat edil häzir etmek isleýärsiňiz. Emma bilşeňiz ýaly, howlukmak gowy zat däldir. Dyýynjalyň, sizi aladylandyrýan zatlar hakynda pikir ediň. Ýakynlaryňyz bilen maslahatlaşyň. Howlukmagy beseden wagtyňyz hemme zat yer we yer bolar. Dalu, gowalar. Alamatlar we nişanlary ünseriň. Bugün olar köp bolar. Siziň özüňiz başga zat pikir etýän bolsaňyz, hiç kim hiç zat sizi ýatdan çykaranok.
Teklipleri ünsülen yerine yetirseniz ehli işlerinize qollaw taparsınız. Wagtyňyzy tygşytlaň. Häzirki wagtda garaşyp bilmeýän mesele ýokdur. Hut, balyklar. Gowşokluğuňyzy görkezmekden çekinýärsiňiz. Emma mydamy güýçli bolup görünmekden ýadamarsynızmy? Özüňiz boluň. Gowşok taraplaryňyzy görkezmekden çekinmeň. Sebäbi kemçilikleriň ikrar edilmegi ýeňiş üçin ilkinji ädimdir. Egerde size bir zat yetmeýän bolsa, onu bildirmekden çekinmeň. Öz isleglerinizi aýtmagy başaryň. Hormatly tamaşaçylar, egerde size Ata Watan TV YouTube kanalyny Ýyldız telenamasy gepleşigi göwnüňize ýaran bolsa, onu biziň indiki gepleşiklerimizi ýerlemäge dowam ediň. Hemde Ata Watan TV YouTube kanalyny agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoş sag bolun.